Salam, hörmetli vatandaşlar. Bugün men ýene-de ýolly we uğrum Polşaň üstü bilen Ukrainaň serhedine ine şol ýeri humanitar kömek alyp barýan. Bilşiňiz ýaly soňky hepdaň içinde Ukrainaň köp şäherleri bombalan elektrik toksuz galdy, ilat we hem soğuk hem ışık ýok. Hem bir topar iýmet ýetmezçiligi var ýa-da medisina kömegini şo zatlary göz öňüne tutup öz ýaşap oturan owamyň ýaşaýjylar şoňda daş töweregi şonlarny maşgalagdalan hemde Amerikadan elmedam ilkinji bolup kömege ýetişýän oýla çaryňdan kömegi garadana şeýdip ilgün bolup bir topar zady ýygnap şu mahal Ukraina tarap ýola düşüp barýar. İnsan perverlik kömek vatandaşlar hiç zatlar aýdyp edilmeýär. Zatlar adamın kalbinde ya bardır ya yoktur, ikiden biri. Bugün Ukrayna halkı görüşüp ýigitleri söwüş meýdanyna denanlar ýygyna hem horluk hem ezer hem görgü hem adam ýetkisi bar. Şoň üçin şuma gaty uly kömek berýärçiligi bolup dursa taýdy gerek. Mene şo tarapa ýoly rowany bolup barşym. Täppi durmuş vatandaşla gedekli çemsedir. Bugün goňşuň başyna düşen kyn iş erti biziň başymyza gelip biler. Ýöne bular ýaly uruşy hiç kim görkezmesin elbetde ýöne. Şuň Ukraina halky diňe bir öz garaşdyrlygy üçin ýa öz azatlygy üçin ol Rus imperializminden diýilmek üçin şol sany biziň döwletlerimizden anyk aýtsa Türkmenistanyň gelecekki durmuşy bagty üçin näse göçüp beren adamlar. Men şeý diýip kabul edýän, eger şuň şu sözlere düşünmeýän vatandaşlarymyz bar bolsa, wagty gelen soňra düşünersiň. Ýöne gedekli şemse diýip aýtdym men ýani täpmiňe esas barda. Barpa 1991-nji ýylda Kuba Respublikasynyň Gavana'dan doktorlar geldi. Ýörüte doktor hirurg ortoped hastaky. Ortoped diýmek şol ýanky uruşda bolup gelen ýigitlerimiz bar Owganistanda. Şolaryň elsiz geleni bar, aýaksyz geleni bar. Şolaryň emmesini eline aýagyna protez goýmak üçin ýörüte Kuba'dan SSR Moskwa geldiler. Onun Moskwadan bir bölegi şol biziň haýyşymyz boýunça aşgabatyda geldiler. Şo taýda şol biziň uruşdan ýaraly bolup gelen, elsiz aýaksız gelen maýyp ýigitlerimiziň içinden ýalňyşmasam ýa 34 ýigit ýa 37 ýigidi alyp gitdiler Kuba. Şolary şo ýerine ölçäp, bejerip, protez goýup, ýygyny uratmak üçin. 3 aý golay bolup geldi biziň ýigitlerimiz şol da bar. Pikir edin. Kuba nire yer şarynyň oçaty, Türkmenistan nire. Biziň näme olar bizden näme bergisi bar ýa algysy bar gelip şolar ýaly ýok ýerden kömek etmek. Özüm SSR'ň ýykylyp baran döwri. Kuba Respublikasyna SSR'den hiç ýyl kömek giden atdy şol döwür. Hatda şolaň gandyny satyn alan atdylar, betetdiler alma. Pullary bolman Russiýa Federasiýasy. Ýöne şonda da şolar öz gippa kradyň borjyny hem internasional borjyny ýerine ýetirmek üçin sap bürokdan, ak bürokdan gelip Türkmenistanyň biziň Türkmen ýigitlerimiň 34 ýa 37 sany alyp gitdiler şo taýlap içinden haýdyny goýup boljak ýa bejerip boljak. Şol ýigitler soň ýygyna protezle dolanyp geldiler. Men Kuba halkyna şo meselede ören minnetdar. Şol ýigitlerem minnetdardyr. Ýygyny ýany galan şol dogunarnaşlary, natalary, maşgaralary hemmesi müň döwre razydyr şol Kubadan gelen lukmanlary wäkidip 3 aýlap öýleri bejerdi, öz puluny Kuba wan berdaňyrdy. Ýöne şol kömegi Kubaly ýanky ak halatly lukmanlar berja etdi. Biziň öz gelegenne saçagyna salmaly ýerimiz geldi. Ukrainada adamlar ejer çekip otdy. Ýaşlar, garrylar, ulular, kiçiler, erkekler, denanlar özüňiz pikir edip görüň. 9-10 etajly jaýda swet ýok. O nädip olur o taýda ýylynmaly,
lift işlerine ne edip olur aşağı yukarı düşmeli. Bir pikir edip görün. Ya da katı ağır son için elimizden gelenini deyip Türkmenin gelen bir sözü var da bağrını beren ayımı uyulmaz diye. Bir de elden gelen kömürümüzü yığınat bana şu tarafa yolları var. Onun için şu kun yola düşüp barşım yollu son näme bolsa size reportajlat berer duran bir yazgıları elbette ben gelemden son yuvaş-yuvaştan ekrana berer. Yani şunu bilip koyun vatandaşlar. Bir de hükmen bir yeri gelip Türkmen'e kömek etmeliyen borcu yapardı yoktur. Bir filan iki taraflı olmalı. Size hazır özümüzden bir zat bolsa şonu şu halkı hiç açaniyattan çıkarma. Oy bize özümüze olmasın. Gelecek nesillerimizin hatiresine. Ana hükümet tersine depo işler vatira ortaya da kömek et. Ok yarı näme teknika. Ene sorularım beni Ukrayna halkının depesinden yağıptı. Eğer şunu bilen varsa. Ama biz başka hareket ediyor. Solun bir hiç olmanı derdine derman olsun. Keseline teselli olsun. Elden gelen kömeğimizi sonu ya da bu ederse mi? Yani bilen gelecekte Türkmen halkı, Ukrayna halkı bilen birlikte olara öz taze Ukrayna'sını kurur, bizim öz taze Türkmenistan'ı. Şu taze bizim hem taraflı dostluklu katnaşıklarımızdan var, sevda katnaşıklarımızdan var, iktisadi katnaşıklarımızdan var, siyasi katnaşıklarımızdan var. Gerek bolsa şoları Türkmenistan'ın gazının satarsın, evdenim hasaplaşıklı dostluk oğu derdi. Yani şeydi, taze Türkmenistan'ı kurur. Son için bu Beysarak şu çıkışım şu yerde tamamlayın. Yani şu gami'nin üstünde var. Yani yeni şehirde şu Baltika dengli. Yani hep orada bazı Polşa var. Düşen onun anırlığına da Ukrayna tarafı yolları var. He, bu vatandaşlar sağ oturun, sağlıkta görüşelim. Hem ben gidin önünüze sağlık.